Dokuzynjy jelse Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň terjime-i halyýa siretinden. Bu jelse mowzumyz-da bolsa Pygamber aleýhissalamyň pygamberçiliginiň başlamaklygynyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Pygamber aleýhissalamyň ýaşaýşyndan, terjimeýi halyndan ýaşynyň kyrkyna gelip ýetenine bardyk. Pygamber aleýhissalam şu ýaşap beren wagtynda 40 ýaşa gelende şoňa bir has bir halat wujudyna gelipdir. Ýekeligi beter söýüpdir. Ýekeligi beter söýüpdir. Ýeke bolasy gelýämişdik. Adamlardan göwresini çekesi gelýämişdik. Üýşmeleňde, bir zatda, hatda zenan oglan-uşagyndan-da ýekeligi ygtyýar etmekligi alada edipdir. Çykyp gider diýe Mekgeden. O külen öýler zatlar görünmeýän ýerde, hol aňyrraklara. Ýekeligi beter gawarypdyr diýe. Giderdi Gara Hara diýe. Gara Hara diýerleri, şu wagt tamany biz Mekge diýip aşak bakýas-da bilýäňmi? O tada Medine dogry Mekgäň niresinde? Gaýrasynda. Ýani Medinede baryp namaz okajak bolsaň, dogry ilerik bakyp namaz okamaly. Şol Mekge Medinäň dogry niresinde? Ilerisinde. Onsoň Gar Hara nirde? Gar Hara şu gaýra tarabyň aşak tarapynda. Şemaly näme bolýar? Garbi bolýar. Mekgäň gaýra tarapynda, aşak tarapynda näme bar? Gary Hara bar. Iki däne gardan Diýanatymyzda kän at tutulýar. Biri Gary Hara, biri Gary näme? Sowr diýýärler. Gary Sowr haýsy gar bolýar? Ol şol Pygamber aleýhissalam Hezreti Siddik radyýallahu anhu ýanynda, ýanynda bir däne gulam-da bar, ýol kökezýän-de bar. Olam şol kafirleriň ellerinden Medinä garşy gaçyp gidýärler ahyry. Şu ýolda barýarkalar otam şo tak girip, häki bir märuf dessany bar ahym, bärde Ebu Jehiller barýarlar, bärik möý perde örtýär, olar aňyrda, Siddik radyýallahu anh içerde, ýa Resulallah göräýmesin, hi, näçe günläp şo garda galýarlar, şo garyň ady näme, gary Sawr diýerler şoňa. O-da şo Mekgäň neresinde, gaýra tarapynda. Şo Medinä garşy gaçyp gitmeli-dä. Medinä garşy gaçyp gitmeli. Onsoň şu taýda şeýdäk bar ahym. Ol şeýle elbetde bi ýokarrak tarapda diýýär. Gaýra ýokary tarapynda, o-da aşak näme? Gaýra tarapynda diýýär. Onsoň Pygamber aleyhisselam şu halatda şu gara Harak baryp ybadat etmäne şeýdäk giderdi diýýär. O bir tarapdan öz gowmunyň narahatlygyny, ýagny gowmunyň bolup berşine narahatdy diýýär. Butperestliğini görerdi diýýär. Öz kowmunyň gül ýaljak gyz-oglanlary diri gömýänini görerdi diýýär. Entejik zatdan çürim ençeme ýyllap gan dökülip, olaň yzynda, olaň yzynda, olaň yzynda şu forum gatly-garat bolup duranyny görerdi diýýär. Ýetimleň zatlaň hakynyň iýilýänini görerdi diýýär. Zenan oglan-uşaga rähm edilmeýänini görerdi diýýär. Zenanalara külle mirasdan hiç bir paý berilmeýänini görerdi diýýär. Agyr-da, şuny ýapaga şuny. Şu forum bir zulumlary-da görüp, bulary-da görüp narahat bolýar. O bir tarapdan-da şeýle bir ýagdaý ki, Pygamber aleyhisselam ýeke bolasy gelip şol gara harak giderdi diýýär. Onsoň görseň Malahym bäş gün öz iýer-içerini alyp gitýär, görseň on gün. Görseň bir aýlap gelmezdi diýýär. Hezret Hatyja razyýallahu anhaň hakynda men okydym bäzen, Hezret Hatyja razyýallahu anha äkidip iýer-içerini özi eltip bererdi diýýär. Onsoň arada Pygamberimiz gelip, bir dört-bäş gün öýde galyp, ýamaşanda ýene çykyp giderdi. Ýene tebigatyny Pygamber Mukaddes şo form Allah tebarek we taala ýekelige, ýani ünsüni şoňa beripdir. Nämeden çürim? Şu inälekem wahy injek. Inälekem bir agyr ýük geljek. Inna senulki aleyke kawlan takila. Hudaý Taala öz pak kelamyna bir agyr kep diýipdir-de. Kuran bir agyr kelam Allah Taalanyň tarapyndan Wagt bolupdyr ki, wahyý inende, Pygamber Hudaý sallam düýäň üstünde demişdik diýýärler. Şu ol okan düýe wagty ki, wahyý inende, şu düýe etek eglip, etek eglip, garnyň özi ýere degen kirläp, degen kirläp giderdi diýýär-de. Ta ki wahyýyň ýagdaýy açylanda, ýamaşan düýe-de dikelerdi diýýär. Hazreti Zeýd razyýallahu anhu Pygamber Hudaý sallam ogullygy aýtýar, bir zat diýýär, men diýýär, şeýle şu forum oturan bolmaly, Hazreti Zeýd razyýallahu anhu. Ondan Pygamber aleyhisselam men diýe kelle, kellesini diýe men budumda goýup diýe ýatydy diýe-de. Şonda wahiý geldi diýýär Pygamber aleyhisselam. Külen halaty üýtgeýär Pygamber aleyhisselam şonda. Derläp, zat edip, hakyt belli bolýar özi. Ondan şonda diýýär Pygamberiň kellesi rahatjak dur-a. Elinde näme hiç zat ýok, agram ýok. Şeýle bir kelle agraldy diýýär. Bir agraldy, agraldy, aý aýagym döwüldi diýdim diýýär-de. Şunça bir agyrlyk bar diýýär. Indi Allah Tagalaň tarapyndan şohal bir agyr kelam geljek, bir ýük geljek. O şol Marahym şo suratynda şoňa şo ýüki götermede gürrüň bar ýani. Şo ýüki götermede gürrüň bar. Bir wagtda men Türkiýede gezip ýörkäm, bir gije men doga etdim bilýäňmi? Şo habaýym men sakgaly goýup Türkiýede goýduk da elhamdülillah muny. Ha, Türkiýe sakgaly goýup geldim. Men ol 68-nji ýylda 2 ýyl molla okydym. Ondan şo taýda meni zorlap çykardylar. Günüň şoga kowalamana adam ýok. Agam diýdi, Serbaza gitjek, meni zorlap çykardylar şonda. Men haçan mollaçylyga öwrülermka diýip ýadymda. Oň Türkiýä gitmeli bolamyzda, Eje diýdim, men barýan, meňki tamam, men niýet etdim, men molla boljakyn diýdim. Biziň ejelemde ulakan gaýgysy näme bilýäňmi? Ogul, namaz okysaň oky, sakgal goýama ýöne. Ulakan duşmanlar sakgal. Ogul diýýär, molla bolsaň bol, sakgal goýma indi. Men ogul, näde, eje bolmar, eje diýdim, şindi näme aýtýan-da? Öz dogry enemiz eje diýerdik-de. Men eje molla bolup sakgal bolan bolmar ahym diýdim men. Olam şonda şo tada Indi şol şu ýola men girmekligime sebäp bolan Allah Tagalaň awal-ahyr ihsany şo zamanda zaman jahiliýet dakýar her kimini. Şo zaman jahiliýetde men üç doga ederdim özüm. Zaman jahiliýetde men üç doga ederdim. Bir dogam şudy, Ýa Allah, meni fesatdan sakla diýerdim. Şu günäkärçilikler bar, fesatlar bar. Tirýekdir, heşişdir, beňkdir, gördür, fahşa, munkerat. Ýa Allah meni sakla diýip doga ederdim. Allah saklamasa, hiç saklap boljak zat ýok aslynda. Ikinji dogam şudy, Ýa Allah, eger bir wagtda men nefsim ugruna gidip, özüm saklap bilmesem, ýene sen sakla diýerdim. Ýene ýa Allah sen sakla diýerdim. Allah sen saklardy ýani. Goýbermerdi ýani. O işden dogam şudy, Ýa Allah, şo wagtda şu Wehhabi, Osmani ýene bir zat, şu zatda şonda-da bar şonda. Men Ýa Allah, bir her haýsy bir zat diýýär muňa. Ýa Allah, her kim meňki dogry diýýär, men seňki dogry diýýän, Ýa Allah şu dogryňa hedaýat et diýip doga ederdim şonda. Şo wagt Hudaý maňa şu towfygy boldy. Ta ki soňram soňram kitap bilen men Allah men towfyk bolan onsum bar, şu kitap sebäp boldy şu ýola gelmeklige. Soňram jemaat tebligileri men gördüm. Soňram gördüm, oň görsem, eý, bular-da biziň aýtýan kepimizi aýtýarlar. Bir Alla sygynmaz diýerlermişikler. Bular-da sünnet diýerlermiş. Soňram tanyş boldum olar bilen. Ozal şo taýda Türkiýede bir doga etdim, şony aýtjak bolup durdum. Şi ylym berilýär, palan berilýär, bilýäňmi? Käsi adamlar bolýar-da, Magtymguly şahyr rahmetullahi näme diýýär? Bir gije ýatyrdym tüýnüň ýarynda, dört atlydy gelip turgul diýdiler, habarymyz bar saňa pursat jaýynda, şol ýerde ärler bar görgül diýdiler diýip, 8000 kelam bilgil diýdiler diýip, şoňa bir gijede Pygamber Hudaýsalam gelýär, sahabalar dört çaryýar, hemmesi gelip şoňa Hudaý tarapdan bir ylym berilýär-de. Birden-de berilýär birine. Ol hem bir gijäň içinde bar, bilen başga bir zat bolup çykýar. Allama Taftazani rahmetullahi aleyh hakynda şo kep aýtýarlar. Allama Taftazani rahmetullahi aleyh şu beter bir tömmel şägirtmiş diýerler-de. Beter aslynda dat zol häketýän ha. Kelasy utandyrylýan bolmaly, bilmeýän bolmaly. Ozam bu bir gije gaty ýalbaryp, sygynyp doga edipdirmi? Ozam şonda Pygamber Hudaýyň gije dişine gelip, şeýle mübarek tüýkürinden bila teşbih alakanam ýaňky dizine degirýär. Bes, boldy ozam ertir ussatdan irad alman, irad alman durupdyr. Ussat bir zat diýip aýtýar, bu başga bir zat diýip aýtýar. Beýle-de şeýle. Wah, näme bolduka muňa? Näme bolduka muňa? Bir gijäň içinde bäzen bolýar ki Allatagala öz palyna salyp, bäzen bendelerine ylym berýär ýöne. Ýöne her kim her kim göterip bilenok. Ony bir gije menden doga etdi. Ol, Ýa Allah, şu, şu özünde bir ylym berilýär diýýär, şunda maňa-da berersiň diýip bilýäňmi? Hom şo gije belli-belli adamlar dişime girdi. Şeýle geldi-le, muň Keşeşi ýok heniz diýip gitdi-de. Muňky çekmeýär heniz diýip gitdi-de. Men içimden kädi-kädi kepýär, haçan çekjek-ä, bize-de bir zat bermeli gaç diýip bilýän. Hudaý Tagala bäzen şo suratynda bendelerine ylym beraýar ýaly. Otam indi Allah Tagalaň tarapyndan wahyý geljek, agyr ýük, şo ýüki çekmeklige bir takat döremeli, istedat döremeli, Dogry Hudaý Tagala berjek bolsa berýär. Ýöne dünýä aleme esbap, pygamberde bize olgu, şondan-da biziň almaly dersimiz bar. Şo suratdan Pygamber Muhammedaleyhisselam şu ýekelige gaty bir ünsüni şoňa beripdir. O Pygamber Muhammedaleyhisselam hiç sen umydynda-da ýok, ýüreginde-de ýok, oýunda-da ýok diýýär, men pygamber bolaryn diýip. Aslen hyýalynda-da ýok Pygamber Muhammedaleyhisselam. Ki Hudaý seni pygamber eder, bir zat eder. Aslen bu gürrüň ýok. 86-njy aýatda Sure Kasasda gelýär. Wa ma kunta terju en yulqa ileýkel kitabu illa rahmeten min rabbik fela tekunenne zahiran lil kafirin. Wa ma kunta terju en yulqa ileýkel kitab Eý Muhammed Mustafa sen umyt etmeýärdiň ki seniň tarapyňdan Allah tarapdan bir kitap iberilsin. Bu kitap näme onda? Bu kitap näme? Bu kitap illa rahmeten min rabbik. Seň Rabbyň Allah tarapyndan bir rahmat edip berlen zat. Sen näme edindi? Allah Taala saňa rahmat berdi. Rahmatyndan kitap berdi, seni pygamber etdi. Seň wezipäň näme? Fela tekunenne zahiran lil kafirin. Kafirlere kömekçi bolma. Kafirlere arka çykma diýipdir. Şu zamanda şu şu aýat biziň hemmejigimize hitap, has-da ahun molla hitap bilýäňmi? Ahun molla diýip şu ahun molla bolupdyrlar. Hüjür ýördüp durlar, tagsyr bolup durlar, molla çykaryp durlar, ahun çykaryp durlar, kary çykaryp durlar, şonda hiç haýsynyň umydy ýokdy, Alla men geljekde ahun bolaryn, hüjre ýörderin diýip. Her gaýsy owal goýun bakyp beren, sygyr bakyp beren, bir zat edip beren, nagadyr elbetde belli-belli hanwada, mamana şol ahunyň oglan-uşagy bolup hüjrede bolanlar-da bar ki. Ýöne hiç bir gaýsynda oglanlygynda şeýle bir umyt bolmaklyk belli-belli sanda bolamasa kyndy. We şu günki günem Hudaý Taala öz rahmatyny salyp ulamalara ylym beripdir, bilim beripdir. Şo pygambaryň ylmyny beripdir. Şo pygambara hitap dal biz ulamada hitap. Hitap näme inän eken? Fela tekunenne zahiran lil kafirin. Kafirlere arka çykmaly däden. Kafiriň resm-rusumyna arka çykmaly däden. Şolara kömekçi bolmaly däden. Her bir ýerde bolsun. Men Türkiýede gördüm-de. Türkiýede men gördüm jyňňa okyp dus, jyňňa okyjak bolup durkam şoň ahuny gelip bar agam hakgaý öz diline alyp laýyk diýýä gawy din diýýä da. Şuňa diýýärler kafire arka çykmaklyk bilýäňmi? Kafire arka çykmaklyk diýýär. Sen bäri başy, bäri başy sen inen eken ýani kömekçi bolup bilmeýärsiňmi lagan haka kömekçi bolup bilmeýäň batyla-da kömekçi bolma sen. Sen Haka kömekçi bolup bilmeýäň. Bedgat sünnet dawasy bolup dur. Hä? Şerigat sünnet dawasy bolup dur. Hak bilen batyl dawasy bolup dur. Sen lagal Haka kömekçi bolup bilmeýäň. Aýtmana ýagdaýyň ýokmy? Sükut et, batyla kömekçi bolma. Batyla sen garşy çykma. Garşy sen kömekçi bolma. Batyla ýani arka bolma ýani. Onam Pygamber Hudaý şu suratynda giderdi gelerdi, giderdi gelerdi diýe. Seýi Muslimde hadys gelýär. Pygamber Hudaý diýe men diýe şol Gablez bi'set, Pygamber sallallahu ýetmezden öwünçä men barýarkam, hamala bir ýerik barýarkam külen görseň daş salam berýär. Bag salam berýär. Depe salam berýär. Tamam şu ondan Esselamu aleýke ýa Resulallah diýerdi diýýär. O şeýle gözleýär, zat ýok. Esselamu aleýke ýa Resulallah. Esselamu aleýke ýa Resulallah. Şol gidilmekde, gelmeklikde şu Abaý Pygamber Hudaý salama şo bir daşlar, baglar, zatlar salam bererdi diýýär. Sahih Muslimde hadys gelýär, Inni la'ariful hajara, men bir daşy tanaýan diýýär-de Pygamber Hudaý salam. Kana yusallimu alayya qabla an ub'at diýýär. Men Pygamber sallallahu öwünçä maňa şo salam bererdi diýýär. Şu wagtda men şo daşy tanaýan diýipdir diýýär. Şu wagtda men şo daşy tanaýan diýýär. Allam Beýhaki rahmetullahi aleýhiň mara hem şol Pygamber sallallahu hakynda bir ýazan kitaby bar. Şuňa meňzeş kän dastanlar getiripdir ki, baglar, zatlar şu suratynda Pygamber Hudaý salama salam berermişler. Haçan öňçe? Pygamber sallallahu ýetmezden ýetmezliginden öňçe diýýär. Oşa suratynda Gar Harada ybadat edip, zat edip, ha, ýuwaş-ýuwaş şol wahýyň ýüküni götermeklige näme amada bolup duran pygamber şul. O bir sorag-da başlada, munda elmi taýdan bilip goýsak gowy, hop, şo zamanda pygamber ýokmuşdy. Şo zamanda küllen pygamberçilik ýokmuşdy, ýagny ondan öňçäk pygamberler geçipdirler. Ara palança ýüz ýyl geçigli pygamber ýok. Hop, pygamber Hudaý salam haýsy diýanat bilen ybadat etýär onda? Ybadat etýär diýip dursa pygamber şeýle dälmi? Ybadat etýär, näme mebla bilen ybadat edýär? Haýsy namaz okaýar? Haýsy dogany etýär? Haýsy zikr etýär? Hezreti Ibrahim aleýhissalamyň diýanaty bilen ybadat etýärlermiş. Kuranda şoň hakynda delil gelýär. Inälekem Sure-i Zuhrufda Sure-i Zuhruf bar okaň 27-nji 28-nji aýaty Allah Taala şo taýda şony aýtýar. Ve cealeha kelimeten bakiyeten fi aqibihi leallehum yerjiun. Ve cealeha şu kelime-i tewhidi ki Ibrahim pygamberden gelipdir aňyrdan. Ve cealeha kelimeten bakiye şony bir araplaryň arasynda muşrikleriň arasynda bir hakykat bir kep edip goýduk biz diýýär. Şonuň öz aralarynda belli-belli muwahhidler barmyşdyk. Belli-belli butperest ýigrenýänler barmyşdyk. Hijabyň nämeligini bilýänler barmyşdyk. Arazaň nämeligini bilýänler barmyşdyk. Namazyň nämeligini bilýänler barmyşdyk. Ýöne umumy suratynda butperesti ammyşdyk, belli-belli adamlar barmyşdyk ýöne. Abdulmuttalip ýaly haman. Abdulmuttalip wagtyky aňyrdan Ebrehe gelýär-ä. Ebrehe gelme bolupdy, gelipdi muň 200 däne düýesini alyp gidenlerinde, şoň ýüreginde näjür ýagyn bar bilýäňmi? Näjür ýagyn bar, hiç bir boty çagyranak, botlara sygynanak. Ha, oňa habar gelýär, şeýle-şeýle düýeleňi alyp gitdiler. Şeýlemi, hawa? Ähli Mekgäň adamlary diýýär, şu Hudaý, şu öýüň Hudaýy Allatagala şuny diýýär, gorýar, zady gaýgy etmäň diýýär. O-da muwahhid şola. Botlara sygynan zady ýok şu zada. Onda haýtan habar gelýär Äbrehemiň düýeleri alyp gidipdir. Gitýär Äbreheň ýanyna. Habar berýär men sataşmana geldim. O tarapdan adam gelýär. Onda men şu Äbrehe diýen görjek diýýär. Barýar adam. Bu-da bir sakgally, ak sakgal, selleli, heýkelli adamyş. Bu äjip bir obahaty barmyş diýýär. Ýa Hazreti Abdulmuttalibiň. O şeýle bärden barany şo, ýaňky Äbrehe görüp hotba-hot tagtyndan düşdi diýýär. Hotba-hot tagtyndan düşdi diýýär. Ol gelip gürrüň etýär, Mekgäň ulukamy sen hawa? Onda näme işiň bar? Onda seň adamlaň meň düýämi alypdyr diýdi. Şeýtdi diýýär, näme diýip dur? Men biziň ybadatgählerini ýykmana geldim. Külden nabut etmäne geldim. Bu menden düýe diläp dur. Näme manasy bar şunuň? Onda diýipdi, men siziň ybadatgähiňi ýykmana geldim. Sen menden düýe dileýäň diýipdi. Onda sap-sada göze nägadar etigatlary bar Allatagala, towhidi nägadar gaýym. Onda näme diýdi? Ene rabbul ibil diýipdi. Men düýeleň eýesi diýipdir. We inne lil beýti rabba, ol öýüň-de öz Rabby bar diýipdir. Seýemnauke, sen näle hem gaýtarar diýipdir. Men düýelem ber diýipdir. Bilýäňmi towhide nägadar gaýymyşdyk bilýäňmi? Towhid eke Ybrahym aleýhissalam şo zamanda öz wagtynda şony tälim alyp Allah Tagaladan şu suratyny alyp gaýdypdyr, şonda näme bar? We iz kale Ibrahimu li abihi we kawmihi Towhid-i Ibrahimi şi. Towhid-i Ibrahimi näme? Towhid-i Ibrahimi şi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Allah Teala hitap etýär. Ki wettebi' millete Ibrahime hanifa. Ey Muhammed Mustafa, şu Ibrahime Hanifiň yzyna düş diýär. Hanifa diýen bar ahim batyldan gewresini çeken. Hanif boljak bolsa bir adam, batyldan gewräni çekmeli. Hudaý diýseň-de diý, batyldan-da gewräni çekmeli ýaly. Pygamberimize hitap bolupdyr, şu Ibrahimiň dini, diýanaty, dogry ýol, dogry diýanat, şoň yzyna düş. Wettebi' millete Ibrahime hanifa diýip. Şoň yzyna düşmeli. Nämede? Towhidde. Towhid Ibrahimi nädire? We-de atasy bilen garşy durýar. Gowmy bilen garşy durýar näme diýýär ode? We iz kale Ibrahimu li abihi we kawmihi ýatlaň ol wagtyny ki Ybraýym aleyhisselam aýtdy kim üçin li abihi öz dädesine we kawmihi öz gowmuna tamam bir millet bir tarap Ybraýym aleyhisselam bir tarap näme diýýär şolara Inneni baraun mimma ta'budun men siziň şu ybadat etýän botlaryňyzdan Hemmesinden bizar, men diňe Allaha sygynýan, men diňe Allany bilýän. Sen onda kim bilen? Sen biziň aýtýanymyzdan bizar bolsaň, sen kim bilen? Illellezî feterani, meger ol zaty ki meni ýaratdy diýýär. Men şony bilýän diýipdir. Fe innehu seýehdin, ine-de kim şu meni hidaýat eder. Men diňe bir Allany bilýän diýip aýtýar. Ki şu günki günde biziň aramyzda her kim bir Allany bilse näme diýer şoňa? Wehhabi diýerler bilýäňmi? Ibrahim aleyhisselam bot çeken-de, şeýle däl, bot çeken. Bot çekeni taryh şol, şoň ýoly şi. Dädesine, kowmuna baraun mimma ta'budun. Siziň ybadat etýänleriňizden men bizar, illellezî fetarani, meger fakat ol zat ki meni ýaratdy. Men fakat şony bilýän diýipdir. Men şondan başga zady hiç kim bilemok diýipdir. Fakat men şony bilýän. Ellezî huwe yut'imuni, Allah ki maňa iýdirýän şol. Başga iýdirýän barmy? We ýeskin, gandyrýan, başga ýagyny ýagdyrýan barmy? We izä maridtu fehuwe şe ýeşfin, meriz bolamda şyfa berýän şol, men fakat şony bilýän. Wellezî huwe ýumituni, ol zat ki men janym alýan şol. We ýuhýin, ýa ölemden soň direltjek, men fakat şony bilýän diýýär. Şu dogry Ybraýym pygambaryň dogry ýoly Allah Tagalaga sygynmaklykda ýaly. Olam şu suratynda Hazreti Resul aleýhissalam şol Ybrahym pygambaryň diýanatyndan şu Mekgede, Medinede, Arabystanda bir hakykat barmyş çyndan belli-belli adamlaryň ýanynda şoň diýanatyny ybadat ederdi diýýär. O şo zamanda o iddia gerek galsa ähli Mekgede şony iddialary barmyş. Näme diýerdi? Biz Ybrahymy diýerdi. Biz Ybrahym pygambaryň dininiň eýesi diýipdir şolar. Biz Ybraýym pygambaryň dininiň eýesi diýipdir. Eý şo şu Türkmenistana hesap etsin, hemmesi men Henefi diýýär. Emma bir-biri oňşanaklar he. O-da bir zat diýýär, bu-da bir zat diýýär. Şo zamanada ene şu gürrüň barmyşdyk. Biz biz hetsede bolmasa-da, Pygamber Huda sen wagty pygamber bolup gelende. Şolar pygambere näme diýdiler bilýäňmi? Olar dine duşman nä ähli Mekge? Dine duşman nämişikle şolar? Diýanata duşman nämişikle? Hudaýa duşman nämişikle? Pygamberlere duşman dämişikle? Ýöne şo Hudaý bilen pygamberiň ýoluny üýtgedip, indi täze pygamber gelende şoňa duşman bolup, sen saby, bidin sen diýipdirler pygamberimize. Siz bilýärmi aýdýarlar? Biz pikir edýäs-de pygamber sen müşrikler, kafirler Hudaýa duşmanmyka diýýäs-de, pygambere duşmanmyka diýýäs, şerigata duşmanmyka diýýäs, Käbä duşmanmyka diýýäs, namaza duşmanmyka diýýäs, toba duşmanmyka diýýäs. Ýok beýle däl. Şolar aňyrdan gelen diýanaty üýtgedipdirler ýöne. Kurandan adyr sen bardan okyň ýöne. Sure Zuhrufda, ýok Sure En'amda 136-njy aýat, ýok Sure Enfalda 35-nji aýat. Ýöne şuny okyň bardan. Ähli Mekge günä ederler müşrikler. Ähli Medine günä ederler müşrikler. Araplar günä ederler. Zinadyr, fähşadyr, munkeratdyr, ogurlykdyr, ýene bir zatdyr. Oň wagt topla rahym bula toba edeýli, Hudaýyň azaby başymyza gelamasyn diýip, gelip Mekgäň daş töwereginde heleý erkek çuw ýalaňaç bolup, ne egin-başyňyzy çykarýaňyz? Onda bile egin-başymyzda günä etdik diýerler müşrikler. Fakat şu gabat ýerini ör tajak mygdar goýup, Mekgäň daş-töweregine külli çuw-ýalaňaç erkekler el çalşyp, gyk-çyg edip, el çalyp, gyk-çyg edip, toba etýäs, toba etýäs diýip barahym, şo suratynda barahym, ybadat etýärler şu öz nazarlarynda. 35-nji aýat Sure Enfal barada oky näme diýýär Allah Taala? Wa ma kana salatuhum indel beýti illa muka'an wa tasdiya. Fezukul azabe bima kuntum tekfurun we ma kane salatuhum şol kafirlaryň namazy däldi, namaz okaýarlarmyş öz ýanlarynda. Illa kane we ma kane salatuhum indel beýti şu Beýtullanyň ýanynda illa muka'an we tasdiýa. Muka diýende gyk çyg etýärler ha. Tasdiýa diýende el çarpýarlar ha. Allah Taala şonuň ýagşy niýetine bakmapdyr. Niýetleri dogry mistika. Allah Taala näme diýýär? Fezukul azabe bima kuntum tekfurun. Siz azaby dadyň diýýär, şi eden kofruňyz derekli. Şu günki biziň musulmançylygymyz şeýle. Sen 1001 däne niýetiň dogry bolasyn, wagty etýän işiň sünnete mutabyk bolmasa, şeriýete mutabyk bolmasa, Allah Taala aýdýan mutabyk bolmasa, hiç wagt Hudaý şa kabul etmeýär. Şonda-da Hudaýa duşman näme üçin? Ýa Sure En'amda 136-njy aýatda näme gelýär? Ve cealu lillahi zara'a mimma ha zara mimma zara'a minel harsi vel en'ame nasiben. Şola öz ekýän zatlaryndan hurmadyr, gaw, gawun aslynda bolmagy kyn, arpadyr, bugdaýdyr, şu ekýän zatlaryndan cealu lillahi Allah Taala aýlandyrdylar bir hissäni nasibe şu Hudaýyň tämi diýerler çykdy. Şu Hudaýyň haky. Şu Hudaý üçin berlen zat. Ondan soň näme? Ondan soň yzy näme? Wa hada lillah wa hada li şurakaina. Bir bölekde Hudaýdan nauzubilla ýa müşrikiň şerikleri bar ahym, şolaňky diýerler size. Ýene bir kanun düzüpdirler size. Näme diýerler? Fema kana li şurakaihim. Şu bir bölek şerikden diýip aýtdyk. Fela yasilu ilallah. Bu Hudaýa ýetmeýär. Wa ma kana lillah. Hudaý üçin beren zadymyz fehuwe yasilu ila şurakaihim. Şo biziň şeriklerimize ýetýär we de Hudaýa duşman näçe olar. Şimdi bilýän aýtýanlar. Biz pygamber bolsa müşrikler, kafirler diýilende külen Hudaýa duşman. Ýok, olara şo Hudaýa ýakynlajak bolup butperest edipdirler. Heý, Hudaýa gowurjak bolup butperest edipdir. Ýöne üýtgedipdirler-de. Heý, şo biziň şu bedgatlarymyz-da şoňa meňzeş bir zat. Hudaýa ýakynlajak bolup gara çarşenbe namaz okaýylýar. Hudaýa ýakynlajak bolup şoňa meňzeş bar ahym ýaňky ha Mowlud hanyda bar ahym şerigat zadyny tersi. Hemmesi niýeti haýyr zady. Ýöne Mowlud hanyňky kitaba görä-de, şerigata görä-de. Mowlud hanyň nämesini ýarat bar diýeli-de? Mowlud hanyň şol okylýan defterçesi bar-a. Şu okylýan defterçesinde haram bar şoň. Okylýan defterçesinde haram bar. Okylýan deftersinde pygambere ehanet bar. Pygambere ehanet näme? Pygamberimizi baýat ýa Habiballah diýip çagyrmaly, ýa Resulallah diýip çagyrmaly, ýa Nebiýallah diýip çagyrmaly. Emma şulaň okaýan mowludynda ýa Muhammet ýazylgy. Pygamberimizi ýa Muhammet diýip çagyrmaklyk haram küllenýär. Biehtiram ýa. Onsoň millet şu wagt şondan sogap hantama. O, nagadar ha, eneden dogma bolýar diýip, ol indi içinde fasyt agydaly dursun indiki pygamber ruhy gelýär turup durla. Nagadar taam bişirip munda palança sogap bar diýip durla, heý o zatlar jüdägän. Allatala nesip etse şol zendigi muşrikany Mekke şoň hakynda jüdägäne men bir gürrüň bererin. Biziň milletimiz Şolaň näme zendigi barlygyny bilenok, olam näme diýýär, aý, Hudaýa biz ynanýas ahym diýýär. Şo Hudaýa ynanmak musulmançylykmyka diýýär. Hudaýa ki Ebu Jehl ynanýarmyşdyr ahym. Hudaýa o-da Hudaýa näme form ynanýarlar? Şu form ynanýarlar ki, öz mal-garalaryndan, ýer-ýurdunda ekýän zatlaryndan we ja'alu lillahi mimma zara'a minel harsi wal en'ami nasiba we ja'alu lillahi Hudaýa hesse goýarlarmyşdyr. Şu Allatagalaň pähimi diýerlermişdir. Butperestlik näme diýip üçin ederler? Hudaýa duşman bolup etdirler. Ýok, butperestlik ederler müşrikler. Ve ya'budune min dunillah. 18-nji aýat sure Ýunus barada oky. Ve ya'budune min dunillah Allahdan gaýry ybadat etýärler. Ma la yadurruhum bir butlar ýeke şolara zerer-de berenak. Ve la yenfa'uhum peýda bermeýän butlara ybadat etýärler. Näme üçin? Ve yekulun aýtýar butperestler. Haula şu şu butlar şufa'auna indallah Allahyň ýanynda biziň şefaatçymyz diýýärler bilýäňmi? Näme diýýärler? Allah diýýärler şolar butlaryna. Butlara näme diýýärler? Şufa'auna indallah biziň şefaatçymyz Allah Tagalaň ýanynda. Butlara sygynýarlar, Hudaýa ýakynlajak bolýarlar. Ma na'buduhum illa Sure Zumar Üçlenji aýaty barada oky, Mä na'buduhum illa biz ybadat etmeýäs şu butlary, illa meger, liýukarribuna ilallah, bizi Alla ýakynlasyn, o-da Allah Tagala duşman däl şolar. Hudaýa ýakynlajak bolup şeýdipdirler bilýäňmi? Kime ýakynlajak bolýarlar? Hudaýa ýakynlajak bolýarlar. Şu forum şolaryň arasynda gümrahylar bar. Ki şu günki günde biziň-de öz türkmen il aramyzda nagadar zatlar bar, Hudaýa ýakynlajak bolýarlar. Emma ki çünki şerigata görä-de Hudaý Tagala kabul etmeýär şolardan. Onsoň şol uzlet badany şu uzlet. Ýekelik her bir musulmana gerek. Şu wagt şu bäş wagt namaz ikimiz okaýas ýekelik daş. Zenan oglan uşak hiç kime kepleşmeli däl. Kuran okaýaň bir o ýekelik ygtyýar etmeli. Doga etýäň oturyp zikr etýäň ýalbarýaň her bir musulmanyň ýaşaýşyna şu zatlar zerur gerekli ki biz eslah bolaýly. Oturyp özüň fikr etmeklik. Özüňe fikr etmeklik. Allahyň gudratyna fikr etmeklik. Ýedi gat asman, ýedi gat ýere fikr etmeklik. Sen näme sada, sen kim? Öz emrazy batynyňa fikr etmeklik. Hudaý Taala nagadar dogry durýarsyň, şoňa durup-da fikr etmeklik. Bilýän, şu beter möhümdir. Şu bir ulakan almaly bir ders, şu şondan. O bir derse näme? O bir derse şi, ki şol Pygamber Hudaý şol ýekelik baryp-da ybadat edipdir, şo bilen näme hasyl bolýar? Allahdan muhabbeti hasyl bolýar. Onda sen şol bir adamy gowy görseň, bir adamy gowy görseň, bir-ä sen şol muhabbetiniň üzülenini gowy görýäň, gowy görmeýäň, bir-de şoň narahat bolanyny gyn görýäň. Sen şu wagt Rahmany bir dostuňy gowy görýäň-da, ussadyňy gowy görýäň, tagsyryňy gowy görýäň, sahapkaryňy gowy görýäň. Be her nähili şondan saňa peýda gelip dur dämi? Şondan bir-ä şoň göwnüne degesiň gelenak, bir-de şony beter gowy görýärsiň. Eger bir adam Hudaý Tagalany-da dogry tanysa, Allah Tagalany dogry marifet dogry tapyp bolsa sen aşygana namaz okaýaňda. Höwes edip dawat berýäň, höwes edip şu ýola gitýärsiň. Onsoň şoňa näme gerek? Uzlet gerek. Ýekelik ygtyýar etmeli zindigide. We hasdan has öwezi biziň muhiti zindigimiz fasyt, biz bir çykmaly şu muhitden. Biz şu muhitden çykmaly. Şada meň akalar dos oglan Mämmällem buly gelbilmän diýä. Şol Jelesere gelip giderdi da. Jelesere gelip gitýä. O wagt Kümüşdepede o çülükdemiz bardy. Eý şu üzülmeseň boljakka diýipdi şu ahyr. Üzülmeseň düşünýäň, edip bilmeýäň. Siz bilýäňmi? Üzülmeseň äýli bir däne wezne bolar. 50 kilo şuň götermelidigini bilýäň, ýöne kuwwat ýok. Bilýäň aga şuny baýat götermeli şuny. Şuny götermeseň günä. Emma şuny götermekde näme kuwwat gerek. Kuwwat alsa ondan çykmaly ol. Jemaat tebliga çykmaly. Çelle gidiň o Horasana garşy, Belüçistana garşy. Gitmeli, wagt goýmaly-da. Pygamber Huda pygamber bolup, ozlet ygtyýar edipdir. Biz hem şu günki gün şeýle ozlet ygtyýar etmeli, safaýy batyn gelsin. Şondan üçin näme gerek bilýäň? Awwal başdan hudaýlykly adamly gerek ýanyňa. Hudaýlykly adamlar bolsun. Zikr etmeklik, çe zikri kalbi bolsun, çe zikri zabani bolsun, namazy dogurlamaklyk, dawat bermeklik, şu zatlar näme etýär adamlary aňrybaş Hudaýa ýakynlatýar. Onsoň Hazreti Aýşe razyýallahu anha şonda aýtýar Pygamber Hudaý salam ne forum Pygamber sallam başlandygyny. Awwal başdan ruýahay sadygane bilen başlady diýýär. Pygamber Hudaý salam diş gördi diýýär-de. Düýş gördi, läp, dogrusy ertir şony ýazjak bolardy diýýär. Gije hamana palan-palan zat düýş görýär, ertir äýnen şo bolýar. Kündügi beýläk göterýär, goýun beýle bolýar, o damak salynýar, äýnen şu görüşi ýalak bolardy diýýär. Öňçek şundan başlapdyr Pygamber Hudaýdan pygamberçiligi. Hom ondan soňram ondan soň ýaňky ýekeligi ygtyýar etmän durdy diýýär. Şol ýaňky häkiden çürim ýaňky gary harak gidip daýy ybadat etmän durdy diýýär-de. Ta ki Remezan aýyň, o-da Remezan aýy bar, Remezan aýyň on ýedisine sale şişsed-u dehe milady, 610-njy ýyl milady ýyldan şişem ut, utuň altynjy bara gününde, ýagny garny heftimyň äwweljigi bolýar-da, ýedilenji garnyň. Näçedi? Awwalja bolýar. Şu wagt näçe? 2000 bir zatdy, şeýdämi? He? 2000 bitse-dämi? Ýene o-da şol ýedilenji gadyň başjagazynda altynjy on, 610-njy ýyl miladydan Altmutyň altynjy gününe Remezan aýynda bar ahim, on ýedilenji günde şo tada Pygamber Hudaýsalam ybadat edip durka Hezreti Jibril aleyhissalataň emrine aňyrdan gelýär olam şonda. Bir hesap et sen hamana bilmeýän ýer suwaryp görendirsiň ýa gören däldirsiň mal bara mal gara bakyp görendiň ýa gören däldirsiň. Şu eli nämeje duň da birden-de gapdaldan bir zat bökýär üstünden suw gelen ýaly bolýar-da. Gije-de birden-de gapdan şagal geçip gidýär-hä bilýäňmi? Äste bir gorkuzýar seni. Ýaman tisgindirýär-de adamy. Pygamber aleyhisselam şonda rahatjyk ybadat edip birden-de gapydan biri gelýär. O-da bir azamatly perişde. Kim, näme üçin gelipdir hiç belli däl. Şu geleni şol Ikra diýýär, oky. Oky diýýär, Ma ana bikari, men okyp bilemok diýipdir. Şondan Hezret Jebril aleyhisselam gelýär, Pygamber tutdy diýýär. Hadysda gelýär, Fe ahazani, meni tutdy diýýär, we gaddani. Şeýle men bir gysdy diýýär, küllen ysgynym gaçdy diýýär. O meni goýberdi diýýär başdan. Ýa başdan ikra, oky diýdi. Men ýene mäne bikari, men okyp bilemok. Ýa başdan ýene meni tutdy diýýär. Şeýle bir gysýar diýýär, küllen ýa ysgynym gitdi diýýär. Ýamaşdan ýene oky git diýýär. Men ýene mäne bekary, men okyp başaramak. Ýene tutup, eýnen ýaňky ýalak, ysgynym gitdi diýýär, aňy oky diýip diýýär. Nämäni oky? Ikra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak, ikra we rabbukel ekrem, ellezî alleme bil kalem, allemel insane mâ lem ýa'lem. Ynsanyň awalky muallimi kim? Allah Taala. Allemel insane diýýär. Ynsana awalky tälim beren kim? Allah Taala. Ynsanyň awalky muallimi Allah Taala. Ikra, sen oky diýýär. Şu sada bir näçe nokta bar bolsa, biziň dinimizde şu okymaklyga nägadar ähmiýet bar bilýäňmi? Okymaklyk. Şuňa bir eşara diýýär ulamalar, kişi älem jahanda ylym, bilim, ýazmaklyk bilen bir ulakan ynkylap öwde boljak. Ulakan bir ynkylap öwde boljak. Pygamber Hudaýam ýazyp bilmeýärmiş, bilýäňmi? Pygamber sallam 40 ýaşapdyr, hiç şu külli Mekgäň özünde bolasa 17 neferiň sowady barmyş diýýär. Galanlar şodur şu bisowat. Ýöne şeýle bir zehin barmyş diýýär. Müň beýt şeri bir eşidende ýat tutýar diýýär. Şu form bir zehin barmyş şularda. Pygamber Huda salam-da şo form hiç zat ýazyp bilmeýän. Şoň ýazyp bilmeýänliginiň özi şoň ulakan delil ki şoň pygamberligi näme diýip, şol eger ýazan bolsa o-da owal ýazyp ýazdy. Owal kitap ýazdy, owal sowatly ýene-de näme ederdi? Ýene-de gelip-de, kitap ýazypdyr-da diýip aýdarlar, bilýäňmi? Emma Allah tebarek we taala Kuranda şony näme, Sure-i Ankebutyň 48-nji aýatynda şony näme külen nefý etdi. Ve ma kunte tetlu min kablihi min kitab, eý Muhammed Mustafa, sen mundan owal kitap okymardyň. Ve la tehuttuhu bi yeminike, eliň bilen sag eliň ýazan zadyň-da ýok. Ýazan bolsaň näme? Izen lertabel mubtilun, kafirler şek ederler diýýär. Owal-da ýazap, ýazyp ýatdy-da diýip şek ederler diýýär, bilýäňmi? Şu suratynda osam Şony oky diýmeklikde bize ulakan ders bar. Biz okymaly. Ýani okymak näme bol? Ikra bismi rabbik diýipdir diýýär. Öz Rabbyň ady bilen oky. Her nämäni oky, Huda gapdalynda bolsun. Her näme bolsun, şimi oky. Bilýäňmi? Şerigat oky. Halal oky, sitaraşynasy oky, fizik oky. Her näme okysaň okyňa näme? Ikra bismi rabbikellezi halak. Şu seni ýokdan ýaradan Allah bar, şony ýatdan çykarman oky ýöne. Aga doktor bolup dur Hudaýy inkar edip ketdi. Mühendis bolup dur Hudaýy inkar edip. Aga sen kim ahym sen Hudaýy inkar eder ýaly ahy. Agan ynsan nihaýeti jahalat daşy. Şu şu güni görýäňmi güni? Şu biraz şu güni gelip inkar etse. Şoňa näme düşündirmeli günüň barlygyny? Hol gözde diýersiň-de günde. Hudaý Taala meger kim kesini Hudaýy inkar eder ýa. Hemme zadyň edip duran şo-da, Ikra bismi rabbikellezi halak. Rabbik seň Rabbyň, seň hemme zadyň aýlap duran şo. Gijäň-de şondan, gündiziň-de şondan, ýeliň-de şondan, hemme zadyň şondan. Sen halak, halakal insane min alak, ynsany alakdan ýaratdy diýýär. Alaka bar näçe mana beripdir-de alak. Alak hune besse. Alak diýip bar ahym o ýaňky gurbakaň çagajyklary bar-a. Wezekmi wezek diýer bärde. Şon ýaljak gorkulja. Ynsanyň enesiniň göwresinde äýn şon ýaljak diýer onça. Şondan ýaradypdyrlar biz bilýäňmi? Doňňul gandan ýaradypdyrlar. Biz ynsan gelip şo taýdan bolsa okymaklyk şerigatyň hökmi. Biz okaýaýly, her nämäni oky. Ýöne bismi rabbikellezi halak. Rabbyň Allatagalany ýatdan çykarmaly däl. Şo ýokdan bar eden eke, eger bir nygmatyny alsa-da ýaşap boljak ýa. Hemme zat şondan ýa. Şony ýatdan çykarmaly. Onsoň Pygamber Aleyhisselam şundan gelýär onsoň. Gaty gorkupdyr. Zemmiluni, zemmiluni, dessiruni, meni örtüň, örtüň meň üstümi. Dört däne gyzy-da bar, Hazreti Hatyja-da bar, sandyraklap, sandyraklap öýe gelýär. Dessiruni, ýa eýýuhel muzzemmil, ýa eýýuhel muddessir bar Kuranda. Zemmiluni, dessiruni. Meni örtüň, örtüň. Lekad haşitu ala nefsi. Men gaty gorkdum öz janymdan, näme boldy, näme boldy? Onda ýa Aýşa, ýa Hatyja şeýle boldy diýýär. Men ybadat etdim diýýär, biri geldi diýýär. Men perişde diýip aýtdy diýýär. We maňa şeý diýip aýtdy, oky diýip aýtdy, şuny oky diýdi, Ikra, bismi rabbikellezî halak, halakal insâne min alak. Şu zatlary gelip aýtyp diýýär, güw çykyp gitdi diýýär. Men gaty gorkdum, näme kaşy diýende, Pygamber Hudaýdan sorady, Sen etminany ýok, näme kaşy? Aý, wagan perişdemika, wagan pygamber boljakmyka? Hezreti Hatyja razyýallahu anha Pygamber Hudaýdan bilen on bäş ýyl bäri ýaşap ýa-da, adamçylygyndan habary bar, edermenliginden habary bar, näporlugyndan habary bar. Lä wallahi, Lä ýuhzikallahu ebeda diýdi. Allah bilen kasam, Allah seni ryswa etmez diýdi. We näme bolup Allahda etikat bar şonuň bilýäňmi? Müşrikany Mekge güýçli kasamlaryny Allah Taala geçerdi. Bu Hazreti Hatije radiyallahu anha gibi bilen butperest ýaly. Onda şonda diýýär-de, bir ejip bir ybarat Hazreti Aýşe radiyallahu anha näme diýýär? Wallahi la yuhzika ebeda. Allah bilen kasam, Allah seni ryswa etmez diýýär. Hudaý Tagala seň başyňa biderek zat indermez, o näme diýdi? Inneke letesilur rahim. Sen hyşda, hyştendary etýäň, dogan-gardaşyňy öldürýäň. Ene bolsun, ata bolsun, kaka bolsun, baba bolsun, daýy bolsun, ýegen bolsun, sen tamam daş-töweregiň sen suratynda sylaýan adam. We tahmilul kel. Her kim ýogy bolsa, nadar bolsa, Geregi bolsa sen şoňa kömekleşýän adam, ýükli adamyň sen ýüküni ýeňletýän adam. We teksibul ma'dum werşikes bolan adamlara sen kömekçi bolýan adam. We takri ad-daýf sen mehmannewaz adam, töwerekden adam gelende ýatmana ýeri ýok bolsa ýa tanyş myhman-da bolsa sen şony ekram etýän adam. Ondan soňram näme etýäň? We tu'inu ala nawaibil hak. Hak dawaga sen tarap çykýan adam diýipdir. Haka sen tarap çykýan adam. Haka sen tarap çykýan adam bu boljak zat däl. Sen şu gowy gylyk häsiýetler bilen hiç wagtda saňa sataşan zat bildirip zat bolmaz diýipdir. Şeýlemi hawa näme diýip biraz aram bolýarlar, zat etýärler. Onsoň şonda Warakat ibn Nowfel diýen bir Alymy mesihi arap müşrik ýöne. Towratdan, Injilden kelle çykarýan bir alym bar, Hezreti Hatyja razyýallahu anhaň doganynyň oglany, ýani piseremulary bolýar-da, şoň ýanyna gideýin diýýär. Şo alym, şo göreli, şo näme diýýär. Şo seň hakynda bir zat diýmesin diýýär. Onsoň şondan ýör gideýin diýip, barýarlar. Onsoň ýa Hatyja näme işiň bolsa gelipdirsiň onda, geliber, geçiber, oturýarlar, näme, onda şi agaň ogluna bir zat bolguly, bir zat sataşygyly. Näme, ýa Muhammet? O näme boldy indi aýtýan şeýle boldy ybadat edip durdum biri geldi maňa perişde diýdi şeý diýdi şeý diýdi şeýlemi hawa Onda wallahi Allah bilen kasam sen Allah tagalaň pygamberi bolýan geljekde diýipdir. Sen Allah tagalaň pygamberi bolýarsyň we eý kaşke şu ähli Mekke seni Mekgeden kowup çykaranda men bolsam-da men ýaş bolsam-da men çyndan saňa kömekçi bolaryn diýipdir. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem farsça joht etdi diýýär. Ähli Mekge meni çykarjakmy diýipdirler. A we muhrijiyehum şoly meni çykarjakmy diýipdirler. Ýa Muhammede Emin na. Arlaryň ulakan gazyýy şo. Şu bir ynam edilýär. Şol ehtiram edilýän adam şoly meni çykarjakmy diýipdir. Onda ýa Muhammed diýdi ýaňky Weraka. Ýa Muhammed her kim seň aýtýan zadyň bilen gelse şol diýipdir şu şäherden çykarylyşar diýipdir. Her kim seň aýtýan zadyň bilen gelse Sen şol obadan çykaryldy diýýär. Şu günki günde şeýle zat. Ýa bu gün kim çykarjak bolýar? Musulman çykarjak bolýar. Şo biz gal musulmançylygymyz şeýle. Şo biz gal musulmançylygymyz sen dogry Hudaýa görä boljak bol sen. Dogry pygambere görä boljak bol. Öňünçä sen şi öýüňden çykarmakdan alada etýärler. Ana basga öýüň özi. Pygambere meňzeş boljak sen sakgalla goýarsaň ondan boldy ondan. Başga işiň ýok. Mährem namrem juda atylma bolsa, muňa ulukon dawa ortada. Ulukon dawa. Halap şerigat, bedgatlar şerigat etmejek bolsaň, bu-da muň üstüne, ulakan bir telekeçilik. Seň getiren ýoluň, seň aýtjak zadyňy her kim aýtdyr, şäherden çykaryldy. Ony şondan barýan ben okasam bäri çykyp gaýtýar. Şol näçe däne, bäş däne aýat iki başda inýär-ä. Ta öwürläp aýaty Kuran inýänçä, bir rowaýatda gelýär, üç ýyl wagt alypdyr. Diki perişde görünmändir-de. Bir rowaýatda gelýär, alty aý wagt alypdyr. Pygamber aleyhisselam ştada gaty bir perişan bolýar. Ne purmalyka, şu görnen zat hakmyka, nahakmyka? O muň da habar töweregi-de eşidilýär onuň. Külli Mekgede gürrüň etýärler. Şol zat sataşypdyr, jyn sataşypdyr. Jynly bolupdyr, bir zat bolupdyr. Dogryny eşitmekde pygamberden, pygamber Hudaýam eşitmekde kyn bolupdyr ýani. Onsoň gaty gaýga galyp, bu-da pygamberiň bir ýigrenýän zatlary ki, şoňa jyn sataşsyn, şeýle adalsyn. Häki Muhammet Emin atly abraýly adam, pygamber Hudaýam külen jandan doýup, Eý, bu günde nä gün bolmaýar maňa diýip, küllen marahyň özüni küllen öldürmekligi erada etýär. Sen nämeligini bilenakda? Milletiň arasynda külen abraý gidigli. Häk jyn sataşan bolupdyr-da. Häk falanyň gören, nämeligi belli de. Otam şonam hem halasam diýip, men diýip, çykdym daga garşy diýip. Özüm öldüreýin diýip diýdi. Dinaýyn şundan diýipdir. Şonda diýip, göňe çykanym şo, bir ses geldi diýip, aşak tarapdan. Ýa Muhammet, ente Resulullah we ene Jibril diýdi. Şeýle gözläpdir görse, Hazreti Jibril aleyhisselam aşak tarapda bir sendeliň üstünde kül aşak tarap tutugulýar. Şeýle owwal okan perişde. Munda pyýamsa bolup öňküden de gorkup durdy. Şu bir enteçik zat däl-de, şu aşak tarapy külden tutugulýar perişde. Gaty wehşet edip, ýamaşsaly öýüne sandyraklar girip, Zemmiluni, dessiruni, meni örtüň, meni örtüň, ta ki şonda Kuran inýärdi. Ýa eýýuhel muzzemmil, ýa eýýuhel muzzemmil, kumil leýle illa qalila, nisfehu ew inkus minhu qalilan, ew zid aleýh, we rettilil Kur'ane tertila. Şu bir nusga. Allaň ýoluny dogurdyrjak adama öňçä şu nusga. Ýa eýýuhel muzzemmil, kumil leýl, gijäň namazy gerek, ybadatlar gerek. Hudaý Tagala ýalbarmak gerek, sygynmaklyk gerek. O bir sure näme? Ýa eýýuhel muddessir, eý öz patusyna çolaşyp ýatan, kum fe'enzir, tur, teblig et diýdi. Ýatmaly wagt däl diýipdir. We rabbeke fekebbir, öz Rabbyň Allany ula diýdi. We siýabeke fetahhir, mubellig boljak adam, din ugruna girjek adam arassa bolmaly. Egin-baş zady arassa bolmaly. We siýabeke fetahhir, werruzze fehjur diýdi. Pes zatlardan, pelit zatlardan el çek, we la temnun testekfir, etýän tebligiňe minnet goýma halka, Hudaý üçin bolsun, testekfir, halkyň ýanyna ulluk talap etme, tur, aýaga gal, ýatmaly wagt däl diýipdir Hudaý Tagala. Sure Muzzemmil öňçä gelipdir, sure Muddessir soňram gelipdir. Ýagny gyýamy şep gerek, Gije turmaklyk gerek, ýalbarmaklyk gerek, sygynmaklyk gerek, ta näme biz Hudaý Tagalaň dogry bendesi bolup başarar ýalak. Ýagny hak ýola dogry durjak bolsaň, hewinçe Ýa eýýuhel muzzemmil kumilleýl, gijäň ybadatyna ýapyşmaly. Bäş wagt namaz jamata ýapyşmaly bilýäňmi? Bir gün meti öýde azan çekilip durka, kötükdedik onda. Olam gelejegiňi diýýär-de, Kary metjide gitjekmi diýdi-de. Men meger ygtyýarymy meger diýdim. Metjide gitmek meger ygtyýarymy sen gitjekmi ýa gitjek ýaňy. Metjit ejbary da. O hayya ala sala diýip dur. Namaz çagyryp durlar. Hä halwat ne gerek da bize? Dogry dünýäň işi bar, dünýäň işini kim äkidipdir? In heme adam ölüpdir, patyşalar ölüpdir bilýäňmi? Melekeler ölüpdir. Patyşalaryň zenanlary ölüpdir. Biz kim ahym, biz niräk galjak? Onsoň şu taýdan namaza gaýym durmaklyk, şol halwatlara gaýym durmaklyk Şo nämä sebäp bolýar? Dawat ýolda, hak ýolda bar ahym biziň gaýym durmaklygymyza sebäp bolýar. Ýogsam bar ahym ýöne kep bolýarsyň, kepiň-de yzynda istigamat tapylmaýar ýani. Uzak ýolda bilýäňmi? Bir gün nä, bir ýyl ýaşaý belli däl, ýene 30-40 ýyl ýaşadyk ýaşamaly, şa ondan bärde öldük. Şu uzak gitjek bolsaň, Hem şahsy ybadatda-da gaýym durmaly, hem-de hudaýlykly bendeler oturyşyp, dawat ýola zähmet çekmeli. Dawat bermeli köpden-köp adamlara, bilýäňmi? Başardygyňdan barahym tüýjülik bilen dawat bermek. Nämeden çynym wezipe-dä bize. Biz aýtmaklyk biziň wezipe. Kabul eder ýa etmez biziň işimiz ýok. Ol uzak ýol bilýäňmi o-da, ýüregiň tutulmasy bardyr, weswese bolmaň bardyr. Ýük, bir ýüküň agralmasy bardyr. Käwagt göwnüň açylmasy bardyr. Bu Hudaý Tagalaň ýanynda bolýan zatdyr. Ýöne şu zatlary ýüki çekjek bolsaň marahym, hetmin şu ybadatlarymyza, zikirlerimize, dualarymyza, bäş wagt namaz jemaatymyza gaýym bolmaly. O bir tarapdan-da amal-haýy ijtimaýymyza gaýym bolmaly. Ta inşallah şoň berekedine inşallah günbe-gün näme eder ýalak, öser ýalak. Odam şu zady Pygamber Hudaý Tagala indi sureler indi aldy. Bir rowaýatda üç ýyl, bir rowaýatda alty aý soňra Şu suratynda Pygamber indi dawaty umumysyny ýuwaş-ýuwaş syrry suratynda etejikden dawat berip başlaýarlar. Şon jeb hewele hatarlymyşdyk ýagny daş-töwerekdäki ýagdaý sesiň çykarar ýalak dälmişdik ýagny. Sesiň çykarsaň hewele gaty hatarmyşdyk ýagny. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.